Kimse var yar, oğut götürüp bu yorlun. Kimse yeke kısım kül alıp bar ya. Kim yara götür ya, yaşın et bilen. Kim kara pel bilen, gül alıp bar ya. Durmuş devam edip, yıllar, aylar geçip, günler dolup dur. Şol günlerde adamzadın kalbına, ıkbalına, durmuşunu her hili vakalar olya. Şol bolun vakalan birin, Dayhan Mışkalasında yaşayan, Mehriban Keve'nin gıydı Zeynep, kimim aşık yoluna düşen oğlu Dövranın durmuşunu bolup geçen vaka. Aşıklık yoluna düşen bu yigidin ıkbali anha, bu göryen arskallı bay durmuşta yaşayan okulu bilimli yigidin ıkbali bile bağlı bolup şeyli günleri baştan geçiriptirler. Doğrudan duydurum mokta dostum. Duydurma kene begenerler. Oradan garaş otuyorlar. Ulan doğru. Mene жаңа deyim ben begenreyim. Belki bir begener kakıma da eder. İnşallah. Alo. Selamun aleyküm Ececan. Can oğlum. Oku dipti tarına tadar oğlum. Oğutmaya adaylarınız oturuyor musunuz sağaman? Oğlu. Kalkımına karşı otuyorsa. Ececan ben sizi begenreyim miydim? Nereden balam? Barcak Ececan. Bir begenreyim miydim de. Tüğüleme. O diplomalı mı Ececan? Şeyle mi? Tüğülem okumu tordum diye. Hasan gelecek diye. Kalkın Hasan gelecek diye. Sağ ol. Bararım Ececan. Arkayın ol. Tüğülem borana böyle. Yine de begen ya. Oğlumu da müyeler, toy yeter, adalarını kıyımdan mat verer, oğlum toy tutar, neye gel gör, biz bakıtlıyız. Ne tip olsa? Yoksa da sen oğlunu da iştirdin mi adamın bir var da. Yok aydam, ne dip gelin aydar? Oğlumu gön yeter, gıyı ölen pek arası, gül yağlı, iyilin getirmeyen gaydı. Oğlumu gön yeter bir şey. Barcıgın eyvallah nahar çay tayını benim hazır var ya. Hey! Eşeğin kulağına seyret parmada yoluna seyrederler dost. Düzgünü bilen yok mu? Evimize kullanırız. Düzgünü bilen ha dost. Düzgünü seyretme lan. Düzgünü çalışma. Yaşam kullanmayı ne zaman Aşık oldun ha. Aşık oldun. O yorum bir de vur bile. Aşık mısın? Ben. Sevgi.
Sataştım 15 yaşta, gülüştük 16'ında, seviştik 17'inde, 18'de barışırım, bardağın bildim sende. Şuna da umut bilen, sevgicime dayandım, aytmadın sen sırrını, gülne sevgim güzeldi. Şuna da umut bilen, sevgicime dayandım, aytmadın sen sırrını. Şu maşini ovacığına gitmeyelim ki. Allah canım. Ey Allah canım. Şu sevgi diýilen zat bolýarmyka? O ýygyň maňa beýle ýaraýşyny diýsene. Burun men atlabym. O meniň ýüregime ýakynlaşyp gelýär-de. Diýsene oğlan öz. Dostlar menim bir taly, okayan oňat ýaly, arzulatym ýürekde, aşka salyn kara gözli, meherli şol ýary. Diýdi bir gün içimjan, kutlayan seni balam, belledik toy sähedin, şowlu bolsun Allah'acan. Diýdi bir gün içimjan, kutlayan seni balam, belledik toy sähedin, kutlu bolsun Allah'acan. Gelelim. Benim bir yan çayımda gelip otursan bilen gururum mami. Gelen şutay. Can çağa, Tarcan bilen adagıllığa bilýänsiňe. Yaşlıktan on kakası bilen kakan ikisi birbirine ektettiler balam. Şolar ýaly oğluny dagyn seni berip bileýsem, armanım ýokdur. Her bir eni ataň arzuwy. Şolar ýaly bol elinçilikde ýaşasaň bagtly bolsun diýdim. Wah, janyýdym. Göwün berip halaşýan ýigdiňe ýokdur da berne. Men hökman Taýly bilen Nawat boýdaşym. Şol baý hojuruny gaýdymy durmuşa çykaraýmaly. Ol şonu bagtly bolar.
Gıydım neyine var ya? Gıydım, inşeride oturma. İşimi öldüm gördüm. Toyun anada filan oluyor gıydım.
Zeynepcan, näme giydin sen şuň keypin ýokly? Bir gowjalygyň adyla näme boldy? Ejejan, bir zat aýtjak bolan onu hiç aýdy beremokda. Vay aýdy ber sagam, aýdy ber. Näme boldy? Eýgilikmedi? Ejejan, Döwranjan dogunjymy ýaman nefsim ağrýada. Vay. Döwrana näme bolupmuş? Soňra halasarlydy barda. Hawa? Ana şonu başga bir adaglanan bar eken öňde. Şoňa berýärlermiş. Döwranjan olsa hasrat barynyň içinde edip ber. Toba. Adaglydymy? Hawa ejen. Ejejan, hiç şeýle zatlar bolup bermeka? Zeynepcan, bar giydin Döwran çagyr. Humaýjan han aýrylyydym denentek. Havaca, Döwranjan, geldim balam. çağırdın mı? Çağırdım, gel geç oğlum, gel. Gel hani. Ne oğlum ya deyler goğum mi? Niye şunları yaman gidin gallap gördüm gala? Ay, hiç var. Al hani, al bırak o çay ortla gala. Yok bala, sana bir daha davranıyor. İçinden gidilem oğlum, ne oğlum olsa ayıt ver. Yok. Şu deynemin diyen doğru mu Olsun oğlum? kemadım, kova. Deynemin diyen atlar doğru mu? Döwran, bala, men taňa bir zat aýtaýyn. Bu durmuşdur, munna her hil ýagdaý bolup biler. Halaşýanyň bolsa, tüýşýanyň bolsa, näme de bolsa, aýralygym bolup biler. Hemme adam bolup biler, sen bir zat düşün. Sen maňlaýyňa belki o ýadylan näler. Belki on maňlaýyna eger onu öň adalet edip goýan bolsalar, sen orta düşüp, sen aralykda erwet adam bolup galmaly. Sen özüňe göwnlük ber, özüňe giňlik ber balam. Belki sen diýen gyýdym däldir şol. Sen özüňi beýdip gamavatdyryp berme oğlum. Sen diňe özüň barada pikir et, saglygyň barada pikir et. Beýdip bersen özüňem jigiň beýnegem gamavatdyrsyn oğlum. Ýöňüm şu durmuşda her kim ağray diýip ýaşaýar. Adawray ýeke saňa den, hemmemize de gerek oğlum. Şoň üçin gamlanma balam. Ayo. Vallahi. Döwran, han otur oğlum. Otur oğlum. Döwran sen. Döwran bala. Ey toba. Balamyň satyşan derdiniň dermanyny tapmaga Allahjanym özü kömek etsin näherne. Zeynepcan. Döwran aýagdaý boldy. Näme de bolsa sen ýekeje dogana. Ama göwnlük ber. Beýdip gamlanyp gamawatyp berse, özüni helen eder balam. Ejejan, Allahjanym özü giňip bersinler. Ağzımdan Hudaý eşitsin balam. Bağışla sevin izagal, men adaglyk izim bar. Köle deplere göre adaglyma garaşýan.
senem unutmagyň mehriban keşfim. Şol öňkü garaýşym, şol öňkü gülküýüm. Mundan başga saňa näme diýeýin? Men sizden bagtly bol, mehriban, ilkim. Ey Allah, men balym näme hili boldy? Men indiki durmuşymy bu oglan bilen dowam etmelikem. Eger şeýle bolsa, onda men öz ýüregimdäki sirmi ona aýdaýyn. Aýdaýyn. Hükman aýdaýyn. Men sana bir zat aýdaýyn. Ikimiz durmuşda bile ýaşaşak bolsak, men senden sirgizlemek bolmaly. Men durmuşumda bir oglan bolup geçdi. Ol oglan men ýüregimde ýaşaram. Sen bana näme şunu aýtmadın? Näme şunu aýtmadın sen bana? O zatlar näme şunu aýtmadın sen bana? Ben bu oğlum tanıyan. Oğlum bir aşk oğlum. Allah canım, sen benim başıma şu günleri sallın. İnnem olsa şu günlerden baş alıp çıkmağa medet ver. Men bu zemany ýokman öz söyün bu günlerin ýüdüne eltmeli. Allah canım, men senden ullukanda tantama del. Meniň diňe günämi geçseň bolýa. Men geljek durmuşymda enem atamy razy etmege kömek et. Sen näme aklymdan adaşdyň? Başla sen öz söyüňi görme. Men başla.
geçmese bu bormayımın sonu Dödüp alaştı seyve köydürmeli yaşlı Beyiktir sevin gücü doşurdu bu ünsizi Geçeyim ben günemi Allah canım iyice canım Sevi durmuşum teşi Beyiktir sevin gücü bahtiyar etsin sizi Geçeyim ben günemi Allah canım iyice canım Sevi durmuşum teşi Beyiktir sevin gücü bahtiyar etsin sizi Geçeyim ben günemi Allah canım iyice canım Sevi durmuşum teşi Beyiktir sevin gücü bahtiyar etsin sizi Geçeyim ben günemi Allah canım iyice canım Sevi durmuşum teşi Çay içecek mi vereyim? Ha? Ay sağ ol. Hadi bak kolay olsun sen böyle. Bay bay. Hadi ben de mi ya? Soğuk kolay mı? Soğuk yemeğe mi bulunca? Ay berekallah. Belki sizin yaşları etsek ardı huyallarınız vardır. Gerek yürü. El olmak yani. Elbette bir pal olmalı. Zeynep! Hangi odara seyret? Sizin yaşları etsek ardı huyallarınız vardır. Yaşlı gerek yürü ne olma? Farklı olan yaşlı. Adamda bolýandyr. Diňe bir söýgü. Ana şol söýgüni goramak gerek. Şol söýgüden alyp ajaýyp duýguy bagytly turmuşda ýaşamak gerek. Oğlunlar gıyıllary şeýle bir söýýe. Gıyıllar oğlunlary ondan ömmeter. Juganlyk olary ine şey diye oylunum
Bu pursat sizden hem ötür. Bahar geldi, bahar keşfi acayip. Adam oğlu onu nenen söymösün. Görün, gülümengeş Türkmün yaşları seyle çıktı, başa alıp öymösün. Ine bular şey dep bagıtıl durmuşdu, döwran sürdüler.